Toya gelen mihmanlar hemmeňize salam. Bir minut bekletdim. Mekan zaten öz bäri geçip arda olardyk la gelin. Ya mekan näde kana bula? Ya eşigini ütkötüp geldim qaýdym. Ya eşigini ütköden ya ön keçiginçi mekan. Şol silerikçi. Hani başlar bekledim. Başladıkmy? Yurt garşaltyn mekanjan sünnet toy gutlu bolsun. Şu aýda gowanyp, şatlanyp, begenip ýaşamak beýtmäýdi. Baran ýeriň şunday alaýsyň. Baran yerim da var ha diye. Oo, billeri şunlar. Şoň üçin gutlu bolsun. Sağ olun. Halipa toylar gutlu bolsun. Allah azan ämelimi dağılsın ýa. Gapyňda toylar bolsun. Toyly günüň gatnaşaly. Sağ olun. Indi halipatyna da sözler Mekanzan, Allah zanşlar ýaly dostlaň daşynda bolsun, gutlu bolsun täze jaý. Balajaň ýaşy diýin bolsun Allah zan. Diňe gowy günlerde, toýly günlerde gatnaşaly. Sağ olun. Indi halipatynyň gowurýan şäherdir Resul Çopanow. Mekanjan o näme bir ul toylaň biri jaý toy sünnet toy Allah jan musulmançylykda iki toyam gutlu bolsun inimjan senem mekanjanam näme başda pelwan stil aýdýatda bu da sen yürekdesin jigim janyň sag bolsun gutlu bolsun toylar şol oglanlar şu wagt bara näme şol pul bereýin diýenim bilen hemmesini şu wagt üýçürip bolanok şol oglanlar sen hormatyňa geljigim hormatyň elmadamy beýikdiren beýgen bolsun. Sağ olun. Ine krasavçik. Ine in görmege bagşydan bir Ferhat Altıyev. Sağ ol. Ýaşyň jan sağ ol. Mekanjan toylar gutlu bolsun. Allah jan. Şu ojagyňa toy diýip geler. Yurt garşalsyn. Hem arkadan saýasynda, arkadan gakman sirdan saýasynda. Awsuda asmanyň aşagynda asman toy hyzmatlary hyzmat edýär. Ha. Janar sağ bolsun. Toylar gutlu bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Ine edil yani kepte de olan remontinan açıktan ikimi özümüz dinýärdi ya. Elbette. Köp sağ ol. Açık elime öňrek çykaraýy iPhone görüntüne ana. Koy kayda valla. Nerede koymalı? Stolda mı? Getirjiyim de oynayayım. Azam iPhone'u edil olayım. Böyle. Yeňilik abi. Mekan. Selam, hormatym sana uludur. Gitara halipalarım diýsemem ýalňyşmyr. Ya parahat bilen. Sen meni aljyra diýäňdir. Toyly jaý bolsun, toylar gutulun bärek bolsun. Elmi dama gapyňa toýdyk geleli. Köp sağ ol. Maxi. iPhone'um jüýde talaýyn ýekejem. Sağ ol. Mekanjan, jaýyň gutlu bolsun dostum. Iýminna, hemmeňe süýnen begen ýa-ni sen üçin has köp begen ýa. Allah jan bagtly maşgara bolup ýaşa. Allah jan çağa çyklan toýuna geleli. Ilmi dama gapyňda da toý bolsun. Sen hemme dersin brat. El çarpaly maknatçanyňa mene ýakynna ekiz bäwezi boldy. Allah ýaşyrdyk bolsun. Bir de Hudaý ýetirden. Hawa. Ene berekellah. Mekanjan gutlu bolsun dost. Sen hemme dastoýn bolsun dost. Allah jan şulawlar gelem diňe toý dik gerer bular. Sesiňem bad ýatmasyn diňe. Allah jan şulaň durmuş toýuna gatnaşmak şu üýüp nesip etsin Allah jan gutlu bolsun jaýy. Sağ ol. Hindi aydımların bizdeki değilleri. Ahmet Atacanov. Sağ ol. Keren hemen hoş gördük. Mekanjan şu toyuňy gutlu bolsun. Allah jan yurt garşalsın. Şol ojakda elmadama ojaryň ody çağulksy ýanglanıp dursun. Ojaryň ody öçmesin. Elmadama toy bolup dursun. Musulmany bolsun. Şu balajaň bag toyuna oturup şeýle şatlyňa şärik bolmak meselesin. Janyň sag bolsun. Sesiňe belent ýanglansyn. Köp sağ ol. Namaste. Köp indi berde ýürite belli aydymçy Haykonyň gowurýan bagşlarynyň biri ýürite Hayko her toýunda ýatlaýamyny. Allah yar. Bagşy dotly Allah yar. Bilen şolaýdy. Agulluk taşy Allah yar. Ere. Mekanjan. Eni külenä yer ýurt garşaldyn Allah jan. Elmadamas artkalyk apynda toý bolsun. Barajyklarym jan sag bolsun. Durmuşda sunuw daýlamynda aljan awraý bolsun. Iň agarekyn awraý bolsun. Köp sag ol. Arada iki bolup bilece bazara bardyk. Firuz telefonu al. Hawa bilece bazara bardyk. Şonda mene iPhone 17-nji golunu aldym. Bilen iPhone 17 hoýt edip, hawa arym edip koýnan aldy. Diýetler. Gezim, tölem. Aýdar.
Sesini şu fani de berk füşäsiyim. Awa. Salam aleykum hormatly mehmanlar. Salam, salam. Mekanjan. Otlu bolsun. Toyda katnaşaly. Anne yangza da durda. Ha durdu. Gel. Gel mehriban goňşum stilist dostum. Krasavçı. Assalamu aleykum mehriban adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Mekanjan toylar kutlu olsun. Yurt karşılasın. Allah can toylu jaý bolsun. Çağa çık gülen maşgalaň bilen gülüp oýnap bagtda ýaşadyk. Esasanam mehriban ejeňi maşgalaň diýen şeý özüňden ökte bolman ýeketäk isleýän adam ene tada. Sağ ol, sağ ol. Kutlu olsun. Haraka. Ama kutlu olsun. Sağ ol. Durçam bilen bir domda ýa bir goňşy bolup ýaşaýatsa ýöne hiç bulam hyzmatda menem hyzmatda bulam toydy menem toydy bir geden gawat kelip göremek ýöne men diýän öýdäki öňde soňda öýe gelip ýatýan diýen ýöne bir gedem gawatlaşyp bilemde bolmaz üstüne suw ýörse gelerdi diýän. Goňşy utwurdy bama. Ba. Wala. Eda toydy görüşdirdi wala. O toy olsun. Sağ ol. Ine gel do. Gel Steve. Gel do. Oho. Destan eken hiç qarramayan adam. Ine adamı bizden 5 yaş ullimeýän, biz 38 ýaşa geler. 43 ýaşy oýunjak etdiňde de atweleme. Be. Okey diýip başladı. Assalamu aleykum hormatly mehmanlar. Janyňyz sag bolsun. Mekanjan. Sebäp boljum ojaň gelmek. Allah jan ojaň elmidama bereketli ırskaly bolsun. Allah jan bir gowur ýasylaýas. Bir nälikden maşgalam adynyň hatta Alipam hagam janam ýaňa aýtyp goýberdi, ay injilme. Tanamasam aýtyp goýberdi da. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, ýurt gaşalsyn. Musulman bolsun. Allah jan göjüňe bolsun. Ine şutaýda Halipan adyna toy gutlatda edip bolsa o videosy toyun ýazgysy ýaýrar. Şoň üçin bizim şutaýda Halipa Şahmet Bäşin fada köp salam aýdy Halipa. Köp sag bolun. Aw size ullakan saglyk, aw ömrüň uzak bolsun. Aýdymlaňyzy ýaly uzak ýaşaň. Anna Jepparov gel ine in ökte diyetologlaram şundan maslahat var. Näde saklayan forma dip. Hiç bu da garramaya. Yemmeksem zor ýar, aýşon näde saklayan dip. Ýygymy şaýmasaňyz bilem ogny. Yok hayır ana tüveleme. Ine birinji ýygyma düşmerler şu. Firuza mı? Bir Firuza ýygyma düşmer. Muňa ýygyma bütün Türkmenistan düşýär. Seyret näde düşmejek. O adamlaryna seyret. Sungoty bilen düşürýär da ýygyna. Janyň sag bolsun. Mekanjan ýurt garşarsyn. Öňüm geldim birinji gedek gelen men öýdýän ojaňa. Dogrudan öňüm kän ardy aýtdym. İnşallah gelenler toyuna diňe toydyk gelsinler. Gapyňa gelýän adamlar şular ýaly, gowa adamlar gelsin, şular ýaly şadýan, şahannar adamlar gelsin. Ýedinçisini tanqid edip bilýän adam sag bol, minnetdar. Soňadyň ösmegine sebäp bolýan şu tanqid birinji gerek zatdyr adama. Şoň üçin hemmäňiz janyň sag bolsun görelme begenýän. Köp sag bolun. Indi sag bolun, hormat bilen ine türkmen owaz teleýilimde hoş owazy bilen ine kalpara hoş ýakýan ine gepleşikler taýýarlayan gadarly dostum. Hoş gelýän, hoş geldin. Köp sag bol ýaşlar. Ýaňam gutladyk. Ýene bir ýola Mekanjan ýurt garşalsyn. Mehman barajan ýaş uzun bolsun. Watana ýyligine münasip prezident bolsun. Elmidama siz begendirsin. Ömrüňiziň zynety bolsun, gaşy bolsun, bagty prezident bolsun. Ýüregi ýakyn insanlaryň elmidama töwereňine bolsun. Köp sag bolun. Ştaýda men mehriban dostum, men goňşym awa kiçik ýam 6-7 klaska gitar alja, ençe ulu oturuş görsäp awa bir döwürki müňden miri diýip adalan oğlun awa Ferhat Arazow ene Ferhat hoş geldin. Dostum kutlu bolsun toylar Allah'tan. Gapyň elmedama toydyk gireni. Gatyga toy boldy. Sunowatda ulusçylyk dost janyň sag bolsun. Köp sag bol dost. Taňra. Indi başga kutlada, destan kutlady. Destan Şaniyazov. Hawa. Mehmet. Gel Mehmet, gel Rüstemjan. Gelsene dost. Osman, Ewliya Guly. Gel ine Pürjan şäher diýip men klasaşym diýär da Pürjan şäher diýmedi. Kiňe klasaşa gel. Assalamu aleykum hormatly mehmanlar. İşleňiz açyk bolsun. Mekanjan toýlar gutly bolsun. Sungatly bolsun. Janyň sag bolsun Allah'ım. Jaý toy gutly bolsun. Sag bol. Osman,
Mekancan kutlu olsun dost. Hocam da mı toyduk geleli? Men. Mekancan kutlu olsun dost. Toylar. Kapıyında toykan olsun. Yekece da deyin. Hemişe çağılan men mekancan oğlu kıyızıp olsun sana. Kutlu olsun toylar. Köp sağ ol öyle alcan. Kurtlaşın. Atık zala toy olan. Mekancan yaşlı canın sağ olsun. Yurt karşılarsın. Oğlandır men şaya şul oğlanır. Ya son beyt al. Giyin alcıra diyadır. Yurt karşılarsın da bir de Hudaý ertirsin. Hemmek şade. Köp sağ ol. Nadir tanıtsıvan aydınlar Osman sen aytıp berýän. Hemmemden oho. Kunça gibi. Gelin. Ene adi ali. Oğudan ayıp. Kunça. Hemäňe de salam. Garşylan akşamyz haýyrly bolsun. Tam toylar gutly bolsun. Ýurdun galşarsyn elmydama. Döwletli ojaňa toy diýip geleli. Türkmen halkymyzyň toyly günleri kän bolsun. Janyň sag bolsun. Sağ ol Kunça. Hani gelzim sen gel. Ene. Assalamu alaikum haripalar, sunqati şeýerli adamlar. Mekana am öňde ojaňda toy bolsun. Allah'tan görjäň gowluk bolsun. Sağlaň bagtyna won. Toylaýlar bolsun. Sağ olun. Ürstemem gutlatdamy? Hem oğlaly gutlam orada inni ul hormatdan kardeşlerimizden aydyma Durduýew. Kardeşlerimin gaýsy oýunçy Durduýew. Ajaýyp aýdymary ýerine ýetirip berdi. Kardeşler oğlum taň etsek. Hawa. Firuza da var, Paraga da mı? Durçan öňe başlap berdiň. Hawa. Durdy.